We sahbihi ecmain. Amma ba'd. Esselamu aleýkum, hormatly jemaatly muslimin, eziz musulman doganlar. Daşdan ýakyndan boýnumyza farz bolan juma namazyny uly jemaat bilen okaly, köpräk sogap alaly diýen niýetde gelipdiris. Allah Taala her bir eden ädimimize uly-uly derejeleri berip, belek ädimlerimiz bilen günälerimizi Allahymyz bagyşlasyn. Şu okuljak jumaň hormatyna, okulan Kurany Kerimiň hormatyna ýa haýyş etdile, kesellere şypa bersin. O agyr kesel nemede reanimasiýada ýatanlar bar eken. Kesellere şypa, dertlilere dawa. Kimiň näme köňlünde islegi bolsa Allahym özi ýetirsin. Ha. Geçen sapar galyp giden ýerimizden müftiýetden gelen wagyz izin okap otyrys inşallah. Ölen adamyň ýakynlary ilki bilen onuň bergisi bar bolsa hökman bermelidir. Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam jenaza namazlaryny okutmazdan öň merhumyň hossarlaryna onuň bergisini bolup bolmadygyny sorardy. Eger bergisi bar bolsa, hossarlaryna bermeklerini buýrardy. Ondan soň namazlaryny okudardy. Ölene hem öleniň ýakynlaryna Allah rahmet etsin, yzy ýarasyn, jaýy jennet bolsun, Allah yzda galanlara ömür bersin ýaly sözler bilen sabyr dilemek gerek. Olara teselli bermek gerek we gynançlaryny paýlaşmak biziň musulmanlyk borjumyzdyr. Merhuma doga ediler we Kurandan aýatlar okalyp oňa bagyşlanar. Şol günlerde merhumyň maşgalasyna hödür-kerem ediler. Öňem aýdypdyk-a, üç güne çenli merhumyň maşgalasynda gazany gaýnatmasak has gowy, üç güne çenli. Özi gynalyp ýören maşgala üç güne çenli mümkin bolsa goňşy-golam, garyndaş bir zatlar bişirip gelip kömek etmeli-de. Ölen adamlar üçin Kuran okap, hasyl bolan sogaplary olaryň ruhlaryna bagyşlamak bolar. Ýöne jynazanyň jaýlanýan pursatynda ýa-da mundan soňky günlerde nyrhy bilen Kuran we möwlit okatmak ýa-da zyýarat bermek, zyýapat bermek diniň buýrugy däl. Nyrh goýup, nyrh kesmek öňünden bu ýerde ýumşak aýtyp goýupdyr, öňünden nyrh kesmek şerigatda haram. Öňünden nyrh kesmek. Men seniň märekeňi sowup berjek, 100 manat berýäň diýseň, haram. Men saňa hatymy çykyp berjek, 500 manat berýäň diýseň, haram. Öňünden nyrh çek kesmek haramdyr şerigatda. Söwda däl ahyr o, ha? Sowup ber, okap ber, izinden näme berse alybermeli. Ha? Kwitansiýasy bolmasa onuň. Gabryň başynda namaz okamaklyk, gabryň üstüne gupba galdyrmak ýa-da metjit gurmaklyk ýa-da bireski bölegini daňmaklyk eski bölekde. Başga dinleriň, medeniýetleriň we urp-adatlaryň galyndysy bolup, gözbaşyny yslam medeniýetinden alan däldir. Bir zat baglap, o neme bir şu ýerde bar agaçmy, zatmy bir zat bolsa şoňa ýip baýlap gidip, çit baýlap gidipmi, Hudaýdan şoň üsti bilen soramaklyk o bidgat, oň üsti bilen sorap bolmaz ahyr. Dileg etip sorap bolar, başga bir adamdan dileg alyp sorap bolar, ýöne bir eski bir çitmi, zatmy nemelerini daňyp sorap bolmaz Allah Taaladan. Şondan soran ýaly bolar da o. Ha, bismillahirrahmanirrahim. Indiki sapar gabr ziýaraty diýen bölekini okarys inşallah. Hop. Ibadaty köpeltip goýberi, ýok zatlaram tapýa diýip käbir agalarymyz gahary gelýän eken-de. Men Arapçany özüm dokap-da aýtyp bilmeýän. Zordan emellep okudan, okudym. Maňa okudanlaryny okap bilýän zordan. Özümden dokup bir zat çykaryp bilmeýän ýöne. Ýöne okap otyryn. Depderdegi zatlary, mugallymlarymyz öwreden zatlary da. An Halid ibn Walid Sayfun min suyufullah. Halid ibn Walid diýen, ha? Eşidendir sahyr, Halid ibn Welid diýip. O. Üç gylyç, Allahyň gylyçy üç gylyç, biri birinjisi Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem özi. Ikinjisi hem Hezret Ali. Üçünjisi hem bu Halid ibn Welid. O, Allahyň gylyçy diýip lakam alanlardan biri de. O, şu Halid ibn Welid aýdypdyr. Men Pygamberimizden eşitdim diýip. Kala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Men same yevmel istiftah fetahallahu aleyhi semaniyete ebvabel cenne yedhulu min eyyühe şa'e diýipdir. Sadaka Resulullah. Ha, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den hadis. Kimde kim 15 15-nji gününi istiftah diýen ekenler. Haýsy aýyň bolsa hem 15-nji gününi istiftah diýen ekenler. Ýöne Rejep aýynda has güýçli, ine häzir yzyndan hadysyny okarys. 13-i, 14-i, 15-i her bir aýyň ortasy, aýyň tegeleneni, o. Kimdi kim istiftah, Eýýam Beýz diýibem başga ady bar eken. Eýýam Beýz. Agaran güller, aý ýap-ýagty bolan günler, aýyň tegelek bolan günleri. Kimde-kim Rejep aýynyň ortasynda on üçi, on dörti, on bäşi arazasyny tutsa, Allatagala oňa jennetiň sekiz gapysynam açyp berer, isläninden ol adam girer diýipdir. Ana, Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'iň ýanyna bir ýigit gelipdir. Abu Kubayhatul Asadi diýen adam muny ýazypdyr. Nirden tapdyň diýseň, Abu Kubayhatul Asadi diýen adam ýazypdyr muny. Bir ýigit Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ýanyna gelip, ertir Rejepiň 15-nji güni diýipdir. Ertir Rejebiň on bäşinji güni diýipdir. Maňa bir maslahatyň barmy ýa Resulallah diýipdir. Düşündikmi? Ertir Rejebiň on bäşinji güni. Maňa bir maslahatyň barmy diýipdir. Şonda Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ertir 15 bolsa ertir eýýam beýzdir diýipdir. İstiftah günüdür diýipdir. Men düşünmedim diýse, o. Arazasy parz däl diýipdir. Ýöne juda-juda dym-dym sogaplydyr diýipdir. Şonda ýaňky gelen ýigit aýtdy diýe. Näme üçin parz ýa wajyp diýmediň onda diýipdir. Pygamberimiz dym neme diýip aýdan da, ha? Täkitläp, e, dym sogapy güýçli. O sogap arazasyny tutsaň dym jyda-jyda güýçli diýipdir da. Onda farz wajyp diýmediň ha diýipdir. Pygamberimiz jogap beripdir. Ümmatyma agyr bolmasyn diýdim diýipdir. Tutup biljek bar, tutup bilmejek bar diýipdir. Onda ol ýigit onuň ýaly bolsa, şuň ýaly zerur bolýan bolsa, parz däl ýöne, hä? Ýaňy aýtdy, parz däl diýipdir. Parz däl. Etseň sogap, etmeseň günasy ýok. Ol ýigit aýtdy diýe, oň ýaly bolsa, şo günleri arazasyny men özüme wäjip etdim diýipdir. Güýjüm ýetdikinçe terk etmärin diýipdir. Şonda Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýtdy, Oň ýaly bolsa, Allah saňa jenneti wajyp etdi diýipdir. Arazaga laýyk bolsaň bolanyny diýipdir. Şu günleriň arazasyny özüme wajyp etdim diýipdir. Ýaňky ýigit, onda Allah Taala saňa jenneti wajyp etdi, arazaga laýyk bolsaň bolany diýipdir. Bu diýdi ki, näme? Günalary edip edip diňe Rejepiň ortasynda üç gün arazasyny tutup goýsaň bolany diýen gep däl, arazasyna laýyk bolsaň bolany diýip goşupdyr Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Rejep mislu rih allati ya'luhal ghaym terjimesini okap bereli. Rejep Rejep aýy bir Bat, ýel, şemala meňzeş diýipdir. Ol bulutlary getirer diýipdir. Yzyndan geljek Şaban, yzyndan geljek Meret aýy, Meret aýy ýagyşly, ýagyşly buluta meňzeş diýipdir. Ýagyşly buluta meňzeş diýipdir. Ramazan mislul matarul-lezi yuhyil arz ba'da mawtiha we yunbitu diýip, ýene yzam bar. Onuň yzyndan geljek Ramazan aýy, Araza aýy ýagyşyň özüne meňzeş ýeri ölenden soň dirildirýär, ondan meýse gök önümlerini, agaçlary ösdürip çykarýar diýipdir. Inne fi Rejep selasete ahruf diýipdir. Rejep diýen sözde, Rejep diýen sözde üç sany harp bar diýipdir. Rejep sözünde R C B Rejep sözünde üç harpy bar. Ra'uhu yadullu ala rahma. Ra harpy Allah Taala mehribançylyga delalet edýär, mehribançylygyny düşündirýär diýipdir. Ve cimuhu yadullu ala cürmül abd ey cinayetu. Jimi Rejepiň ortasyndaky jimi bendäniň günasyna bendäniň günasyna delalat edýär, bendäniň günasyny düşündirýär we ba'uhu yadullu alal birrillah ala birrillahi taala. Ana soňundaky gelen bisem Allah Taalanyň mehribançylygyny, gowy işleri etjekligini Allah üçin Doly derejede hyzmat etmeseňem Allatagala dogry doly derejede sogap berjekligini bildirýär diýipdir. Kennehu yekulu ya abdi. Göýäki Allatagala aýdyp dur. Göýäki Allatagala aýdyp dur. Rejep aýynda Allaha hyzmat eden adamlara Allatagala aýdyp dur. Seni jürmüň we jenaýatyň, seni günalaryň meniň rahmetym bilen, meniň rahmetym bilen özümniň mähribançylygymyň arasynda gowy işle, gowy edilen işle doly bolmasam, doly sogap bermeklik adymyň arasynda galyp gitdi, ondan çykdy sende ne jürüm kaldy, ne jenaýat diýipdir. Sende günam galmady, hiç zat galmady sende diýipdir. Mejalisul Enwar diýen kitapyndan aýtdy. Bi hurmeti şähri Rejep. Inne fil cenneti nehrun yuqalu lehu Recep. Cennetiň içinde bir derýa bardyr, onuň ady Recepdir diýipdir. Eşeddu biyazan minel elban ve ehelle minel asal. Men same ýewmen min Rejep sakahullahu min zaliken nehr. Ahrajal Buhari we Muslim diýip. Jennetiň içinde bir derýa bardyr, adyna Rejep diýerler, onuň suwy süýtden akdyr, baldan süýjüdir diýipdir. Kimde kim Rejepde birje gün arazasyny tutsa, Allah Taala şo derýadan oňa suw berer. O diýdi ki, jennetiň eýelerinden biri bolar diýdi ki. Lan barçamyza nesip etgeý Rejep derýasyndan içmeklige. Ana bu bularyň hemmesini başynda nepil ibadet, nepil namaz, nepil arazalaryň başynda Bismillahirrahmanirrahim. Ali İmran suresi ve sari'u ila mağfiretin min rabbikum We jennetin arzuha semawatu wal ard uiddet lil muttakin durýan eken hemmesini. Bu nirden tapdyň bu nefil? Nefil namazlary nirden tapdyň diýse, şu nefil namazlaryň, nefil ibadatlaryň, nefil arazalaryň hemmesiniň başynda Ali İmran suresi 133-nji aýat durýan eken. Adam atamyz ýere düşenden soň, Adam atamyz ýere düşenden soň Ýukara seretmäne, o saparanda aýtdyk, ýukara seretmäne çekinip, utanyp ýukara seret bilmeýär. Wah, men günäni etmedik bolanymda perzentlerimem jennetde häzir hezil edip ýörerdi, ine, men sebäpli ola ýere düşmeli boldy zat diýip, ana, ana, ýere bakyp gezi ýere aglaberýän eken, aglaberýän eken, şö aglaberýär. Onsoň her bir hassa hossar gerek diýýär. Dona assar gerek diýýär. Hasta hossarsyz bolsa bolmaz. O näçe puly bolsa bolsun, yzyndan bir hossar barmasa, kesel iň ejiz jaýy eken şo. Ana Muny aglap durana Hudaý Taala Jebraýyl aleyhissalama bar bir hossarçylyk et diýipdir. Bir hossarçylyk et diýipdir, köp aglaberme diýip bir köňüllik berip gaýt diýipdir. Jebraýyl aleyhisselam gelipdir Adam atamyzyň ýanyna. Ey Adam, dum köp aglaberme. Allah Taala rehimdil. Bu aglap ýörüşiň sebebi näme? diýse, geplemändir, hiç zat diýmändir. Şonda Jebraýyl aleyhisselam aýtdy diýe, Jennet ýadyňa düşüp aglap durmyň diýipdir. Jennetdegi içindäki zatlar, ha? Bäri gelenden soň o zatlar ýok-da saňa, şonuň üçin aglap durmyň, küýseýäňmiň diýipdir. Äý, ýak diýipdir. Haw. A bolmasa nä, indi günä etdim, indi dozaga düşmeli bolaryn diýip dozakdan gorkup aglap ýörmüň diýipdir. Äý, ýak, olam däl diýipdir. Haw. Jennetden höwes edip aglamasaň, dozakdan gorkup aglamasaň, bolmasa näme aglap ýörüň diýse, bir zat ýadyma düşse, aglasym gelýär diýipdir. Näme? O jennetde wagtymda arşy göterip ýören hamilany arş diýen perişdeler bar-a. Hawa, hawa. A şola hamilany arş bolandan soň, arşyň perişdesi bolandan soň hemişe Allaň ýanynda. Hiç päsgelçilik ýok. Hezil edip Allany ýatlap ýörler. E, menem bäri düşdüm. Dogry özüm günam boýnuma alýan günam özümki. Bäri düşenden soň dym päsgelçilik köp eken bu dünýäde diýipdir. Bu garnyňy doýurmak üçin hem gymyldamaly. Zikir etip bolmasa, namaz araza bolmasa, o ylgamasaň çörek ýok. Çagalany oýlamaly, olara jaý oýlamaly, olary üpjün etmegi oýlamaly, öýermegi oýlamaly, çykarmagy oýlamaly. Gepiň gysgasy, köp, galagut köp. Alada köp bärde, şoň üçin şoň aladanyň arasynda Hudaýy ýatlamak ýaman kyn bolup dur diýipdir. Aňyrdaky ýaly däl, päsgelçilik ýaman köp bärde diýipdir. Şonda Allah Taala Cebrail aleyhissalama aýtdy diýe. Ey Cebrail neme adama aýt ýokary seretsin asmana diýipdir. Asmana bir seretsin diýipdir. Cebrail aleyhissalam aýtdy, seret asmana, asmana seretse hemişeki asman seretip dursa bir mahal Allah'ın emri bilen, Allah'ın emri bilen asmanyň perdesi çekilipdir. Asmanyň perdesi çekilipdir. Birden çekilen haýsy göz bilen görsün, şu arşyň perişdeleri, arşy göterip duran perişdeler höwes edip, höwes gözü bilen höwes edip Adam aleyhissalama seret duran eken. Wah-eý, hany mendem şuň ýaly bolsa, bir aladalarym bolsady. Şu aladalaryň arasynda Sähel ýylyşdyryp goýup Allany ýatlasam diý, bu meniň häzir bu edip duran işim de sogapymda agram ýok diýip duran eken ýaňkylar. Bu edip duran işimiň sogabynyň agramy ýok. Bir aladalany ýeňip, bir aladalany aňryk bärik iterip, şolaryň arasynda Allany ýatlasam agramy bar eken. Bir işiň arasynda işiň arasynda biraz aňrak bärik ýylyşdyryp goýberip, şularyň arasynda bir mümkinçilik tapyp, namazyňy okap, mümkinçilik tapyp bir istigfaryňy aýtyp goýberseň, agramy boljak eken. Ana, hatdaýynki perişdeler, o mukarrab Allaha iň ýakyn, arşy göterip ýören perişdelerem höwes eder ýaly boljak eken. Ana, aladanyň arasynda hiç alada ýok, alada ýok, gaýgy ýok, gam ýok. Aý ýatyrsyň, hä? Boş ýatyp, ýanbaş taşap, eliňe tesbihini alyp, Estagfurullah diýip, müň gezek aýdandan bir aladanyň arasynda birje gezek Estagfurullah diýeniň sogapy agyrrak geljek eken. Ana, şeýdip, eý, Allaha şükür eý, Allaha şükür, onda Allah Taala köpräk ýatlap başlamaly. E, Allah geçer makam men eden günahımı, ey Allah Taala gafur rahim, e geçer o, e şondan bir sebep gerekdir o muňa diýip köňlünden geçirip ugrapdyr. E şondan bir, bir sebep gerekdir ey Allah Taala'nın geçmekligini özünden özü geç goýbermez agy bir, bir sebep gerekdir. Allah musebbibel esbab diýse ilham gelipdir. İçinden ses gelipdir. Şo Adam Aleyhisselam'ın şo wagty, şo wagty Recep aýynyň 13 eken. Rejep aýynyň 13 eken. Içinden ses gelipdir, araja tutup goýber diýip. Adam aleyhisselam Adam aleyhisselam eden günasy üçin ýere düşen wagtynda gara eken, habaşy eken, negir eken da. Garalypdyr. Bir. Içinden ses geldi bir araza tutup goýber diýdi. 13-nji Rejepiň 13-i, Rejepiň 13-i bugün 12 mi? Rejepiň 13-i araza tutup goýberdi. Haýsy bir göz bilen görsün özünden özü kellesinden başlap ta göksüne çenli agardy. How. Be, boljak eken-ow diýip, ertiri ýene dogam etdi. Ta dizine çenli agardy. Ony ertirem on bäşinji çislosynam tutdy, bütkül ak boldy. Ana, Adam aleýhissalam ana şu Eýýam beýz diýmekligiň sebeplerinden biri. Biri aýyň özi ak bolup durany Eýýam beýz, ak güller diýen. Biri agaran güller. Adam aleýhissalam agaran günleri günasyndan ak boldy. Inşallah elimizden gelse ýaňy aýtdyk. Pygamberimiz ýaňy ýigide näme diýdi? Bu parz däl diýdi, bu parz däl bu. Hä? Wajyp däl, hä? Nepil bu. Nepil. Elimizden gelse tutup goýbersek üç gününi, elden gelse. Meselem, iş ýagdaýymyza seretmeli, saglykymyza seretmeli, biriniň aşgazany keseldir, biriniň sahyry bardy, ýene näme, ýene näme. Mümkinçilik dörep galsa, on üç, on dört, on bäşi arazasyny tutsak, Adam aleýhissalamyň günasyny geçiren Alla biziň hem günamyzy geçirer inşallah. Amin, amin. Amin. Hop, iza dahala Rejep kala aleýhissalatu vesselam. Hawa. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Recep aýy girse, Allahumma barik lana fi Recep we Şaban we ballighna Ramazan diýen ekenler. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Recep aýynda yzyndan geljek Merat aýynda bir bereket berewer. Ramazan aýyna sag salamat ýetirewer diýen eken. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bugün 12-si diýsek, 13-nji gijesi bolýar bugün, şeýle dälmi? Bugün 12-si diýsek, 13-nji gije bolýar. Ertir 14-nji gije, bir günem 15-nji gije. 15 ýene aýdýas. Bu nepil bu. Häzir aýtjakym nepil. Nepil bu. Käbir adamlar gynanyp aňyrda bärde aýtyp ýörmeli däl. Ýok zat tapýar, 5 wagtyna zordan ýetişip ýörüs diýmeli däl. Kimiň güýji ýetse, edaýmaly güýji ýetmedige hökman däl, parz däl, wajyp däl. Kimde kim Rejep aýynyň 15-nji gijesi 20 rekat namaz okusa, 20 rekat namaz, nepil, nepil, 2 rekatdan Her haýsynda aňsatja bir Fatihasy, bir Yhlasy bar. Aňsatja. Bir Elham, bir Kulhuallah. 20 rekat, bir tarawa ýaly, ha? 20 rekat. Ýöne näme? Kimde kim şuny okasa diýipdir, şuny okasa, oňa 20 ýyllyk, 20 ýyllyk sogap beriler diýipdir, maýda bolsa-da, ýene-de gabrynda 20 ýyla ýeter ýaly ýagtylyk beriler diýipdir. Gabrynda 20 ýyla ýeter ýaly näme diýe bu şoluşny akkumulýatormy näme ulurak akkumulýator berse, he? 20 ýyla ýetjek da ýa nemesi da. 20 ýyllyk. 20 ýyllyk ýagtylykny aldyň. İnşallah şu ýagtylyk hemmemize nesip etdi. Hop. Hop. Her sapar galyp barýar. Tizsiz aýdaýyn, soň ýa namaza geçýäs-de. Namaza geçýäs. Ýa nemede aýtdyk, ýa sabyr gerek. Dünýäden öten geçen öten geçen adamlarymyzyň, merhumlaryň yzynda galanlara sabyr gerek. Ana sabyr hakynda Mensurul Hallaç, Mensurul Hallaç hemmemizem bilýäs, Magtymgulydan ba, ha? Döwletmämmet Azady hem ýazyp giden muny Nurmuhammet Andalypdan bar Mensurul Hallaç barada aýtyp giden. 858-nji ýyl doglup, 922-nji ýyl dünýäden geçen. Parslardan Iranda doglup, Bagdatda dünýäden geçen. Hawa. Hop. Zünnun Misriniň şägirti, o Jüneýdi Bagdadynyň şägirti, o Baýezit Bistamyga köp maslahatlar beripdir. Ustaz hasaplanylýar-da. Ha? Gepiň gysgasy şuň ýaly nemelerden gowy düşündirip bilýänlerden ine hemmemizem bilýäs, hemmemizem bilýäs. Näme diýeli? Mehdi diýen bar, Imam Mehdi geljek, ha? Imam Mehdi. Mehdi diýen müň ýyldan bäri Mehdini çykaryp ýör adamlar, müň ýyldan bäri. Mehdi diýeniň özi näme? Mehdi diýeniň özi dogry gelen topary dine girizip bilýän adam. Dogry gelen topary. Mehdi hemme taraplardan güýçli adam-da. Hemme tarapdan güýçli. Näme diýeli? Bir topar alyň. O bir doktorlaryň toparyna girdi, bir doktorlaryň toparyna. 10 sany doktor doktoryň toparyna girdi. Şolara şeýdip düşündirdi. Hemmesi hä dogry eken gepiň diýe. Bir toda astronomlaryň toparyna girdi, şolaryň içine girdi. Dini şeýdip düşündirdi, hä dogry eken gepiň diýe. Näme diýes? Bu türgenleriň, sportsmenleriň içine girdi, şeýdip düşündirdi, hä dogry eken. Hemmeni ýykyp bilýän adam-da. Hemmeni ýykyp, dogry gelen topary ýykyp bilýän adam-da. Mensur Hallajam şo derejede gowy düşündirip bilýän adamlardan bolandan soň bir adam bir adam şu Matakulda öň telebeniň adyna, studentiň adyna öňki döwürde Matakul diýen ekenler. Ha, Matakul diýen ekenler. Şu peşe ýaly ýapyşyp, şu siňek ýaly şu hemmeden sora berýär-de, elinde jübüsinde bar, depder kagyzy bar, derrew elinden çykaryp, bir sowatlyrak adam görse derrew şony bir aýtyp goýber, haýyş, magşym şony aýtyp goýber diýip hemmeden sora berýär-de. Ýöne dolmaýar-da o. Doýmaýar. Soň birinden sorapdyr. Eý şu sabyr hakynda bir gowy düşüne, düşünip bilmedim. Bir kanagat hakynda bir açyk düşünje berseň diýse, eý sen öňem menden sorapdyň ahyr. Seni doýduryp bolmaýar diýipdir. Men seni kanagatlandyryp biljek däl diýipdir. Bam tanyşyňy kanagatlandyraly daşrakda diýipdir. Daş bolsam men gidýän şony öwrenmene diýipdir. Mensurul Hallaj diýen bar diýipdir, şoň ýanyna barsaň diýipdir. Hawa. Hawa, men neme deýin? Tapaýyn şony, bolmasa Bagdata bar diýipdir. Gepiň gysga 2000 kilometr ýol ýörüp gitdi şu ýere. Bagdata barypdy, tiz-tiz aýdaly, wagtyňyzy ogurlamaýyn. Bagdata baran, Bagdada barsa, muň bagtyna-da, pahyr Mensur Hallajy gabak goýan ekenler. Ýöne öý gabagy, hä, zyndan däl, öý gabagy, gamak goýan ekenler, öýünden çykarman goýan ekenler. Bir emellep ondan rugsat al, mundan rugsat al, giripdir içeri. Içeri girse mundanam başgalar bar eken. Öý zyndany, öý zyndanynda. Salam aleýk. Eý bagyşly gör, men seni ýagdaýyňy soramak bärde dursun, men öz nemem bilen geldim. Bagyşly gör diýip, bir soraglarym bar, seni hödürlediler maňa. Bir birazjyk bir sabyr kanagat diýen barada bir düşünje berseň diýipdir. E bolýa diýipdir. Hawa. Elinde zynjyrlary bar, elinde aýakynda han seret dur diýipdir. Bismillahirrahmanirrahim diýip, elinde zynjyr, a zynjyr diýen ahyr näme diýer, dem, demir bilen neme edilip, hawa. Kakyp goýulan da, gaýkyga zata alynanmy? Kakyp goýulan zat da, zakulepke da, ha? Bismillahirrahmanirrahim diýip çözüpdir. Bismillahirrahmanirrahim zynjyry elindäkinem aýakyndakyny çözüp aşaky taşan. Bu haýran. How, ýa zaklopkada duran zady Bismillahirrahmanirrahim diýip çözüpdir. Aşaka taşlapdyr. Gapam gulply. Baryp Bismillahirrahmanirrahim diýip açypdyr. Gidibermeli. Gördüňmi diýipdir. Täzelden Bismillah diýip ýapan, Bismillah diýip täzelden ýerine goýupdyr. Muňa sabyr diýerler diýipdir. Muňa sabyr diýerler diýipdir. Güýjüň ýetmän bir zata çydamana sabyr diýilmeýär diýipdir. Güýjüň ýetmese çydamaly bolarsyň ahyr. Hä? Güýjüň ýetip bir zada, güýjüň ýetip çydasaň. Hä? E bir başlyk bir elinde işleýän bir adamdan gep eşitse-de. Haw. Güýji ýetip dur-aý, işden çykaryp goýberýär ony ahyr. Hä? Ýok. Eý, dogrudyr. Eý, bagyşly gör diýip gaýsa, o. Güýji ýetip çydamaklyga sabyr diýilýär diýipdir. Men güýjüm ýetdi ýene çykyp gitmäne diýipdir. Ýöne çydap otyryn diýipdir. Allah taraplaýyn gelen bu zat bu diýipdir. Allah taraplaýyn gelen zat bu diýipdir. Ikinjisi diýip seret goýber diýipdir. Gapdalynda ýene bir iki sanysy bar eken. Öňlerinde biriniň öňünde manty, biriniň öňünde palow, biriniň öňünde çaşlyk, ýene gepiň gysgasy güýçli-güýçli naharlar öňünde Hi bir zyndanda şolara bererlermi diýipdir. Ýok, zyndanda iýip palow berermi ahyr? Şo meni yzymdan gelen zatlar şolar diýipdir. Şolara berdim men diýipdir. Ine özüm çörek bilen suwda emellep otyryn diýipdir. Muňa kanagat diýerler diýipdir. Güýjüm ýetýär şona, şony özüm iýmäne güýjüm ýetýär diýipdir. Muňa kanagat diýerler diýipdir. Bary bilen bagtly bolmak kanagatdyr. Bary bilen bagtly bolmak. Be ýaman aýtdyň-eý muny diýipdir, sag bol diýipdir. Üçünji hem soragym bar diýipdir. Aňyrdan gelipdir bir esger. Çykmaly wagtyň boldy diýipdir. Sen çyk indi bärden diýipdir. Eý, ýene bir soragym galdy. Ýok diýipdir. Bir sorag, bäş sorag ýok, çyk diýipdir. Hawa, soň sorarsyň diýipdir. Çykaryp goýberipdir. Pahyr, wahy şonça ýerden geldim, meňki nähili boldy, aňyr bäri diýip giden şu ertir emellep ýene ondan sonra, mundan sonra oň ýanyna bar, munuň ýanyna bar, bir gireýin diýip barsa, Pahyry asmana alyp gitdiler. Mensur Hallajy bu gysynyp ýatyr. O Mensur Hallajy asany üçin däl. Wah, üçünji soragym galyp gitdi diýip. Wah, üçünji sorag galyp gitdi, näle boldy bu diýip gysynyp gelipdir. Özüni bolýan jaýyna, myhmanhanasyna gelip, eý, gysynyp, gysynyp uklap galar. Her bir adamyň gysynyşmasy her dürli geçýär. Hä? Käbir adamlar gysynsa gaharyny nasdan çilimden alýar. Hä? Birem nahardan soň, birem gahardan soň diýip, hä? O. Käbir adamlar başga bir zatdan alýar, gysynyşmasyny başga bir zatdan alýar. O, derrew nemen nemet goýberýär, Hudaý saklasyn. O. Käbir adamlar uklap galaýar-da, gysynsa uklap galýar. Hä? Käbir adam aýagyndan gygyryp, öý ýok zatlary tapyp, hawa. Ana gepiň gysgasy bu uklaýanlardan eken-de. Hawa. Gyzynyp uklap galypdyr. Düýş. Düýş görüpdir. Düýşünde ýaňky Mensur Hallaç, hawa. Mensur Hallaç otyr, kyýamat kaýym bolupdyr. Mensur Hallajyň öňüne, öňüne bir adamy getiripdirler, perişdeler. Hawa. Ine seni zyndana düşmekligiňe sebäpçi bolan adam şo. Seni ölmekligiňe sebäpçi bolan adam şo. Şony biz alyp gidip barýas, ine sen gör şony. Allahyň adalaty bu diýip dozaha eltip barýan ekenler. Dozahyň gapysyna elten wagtynda Mensur Hallaj Togtaň diýip yzyndan baryp, ýaňky adamyň elinden tutup, bärik getirip, jennetiň gapysyny açyp, giriber diýipdir ýaňky adama. Men seni bagyşladym diýipdir. Soň ýa düýş görüp ýatan adama seretipdir-de bu üçünji soragyňa jogap diýipdir. Muňa adamkärçilik diýeli diýipdir. Mürüwwet, bu üçünji soragyňa jogap diýipdir. Adamkärçilik diýeli muňa diýipdir. Hop, bismillahirrahmanirrahim. Namaz barada, indik sapar namaz barada aýdýas diýipdik. Inşallah, Huda buýursa elimizden geldiginden, Huda buýursa inşallah, inşallah. Allaha şükür bir hasap şükür namaz kitabı hemmemizden bar. Hawa. Kim, kimde ýok bolsa ýene metjide gelip okap biler. Hemme metjitlerde bar. Hawa. Namaz diýen näçe aýtsak az. Hawa. Es-salatu mi'rajul mömin. Namaz möminiň magrajy. Magraj näme? Basgançak bilen Allahyň ýanyna çykmak. Ha? Allahyň ýanyna näme üçin çykdy? Magraj diýen özi näme? Ýeke Allah bilen köňlüni dökdi Allahyň ýanynda Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ana näme diýjek bu bilen? Kim bolsa bolsun, Baý bolsun, garyp bolsun, kesel bolsun, sag bolsun, aýal bolsun, erkek bolsun, ýaş bolsun, garry bolsun, kim bolsa bolsun, hemme adama, hemme adam bir gysylan wagty bolýar, gysynan wagty bolýar. Allah Taala bilen dertleşmeli wagty gelýär diýýär. Allah Taala bilen dertleşjek bolsaň namaz gerek saňa diýipdir. Bu gyraga çykyp, iki reket namaz okup Allah Taalaga içiňi dökseň, Eý Hudaý men şeýle bolup galaýdym indi. Eý Hudaý indi özüň görüp duň saňa aýtmak gerek däl. Özüň düşündiň bärisini. Allahu ekber diýseň boldy aňasyna Allah Taalaga hemme zat jikme jik aýdyp oturmak gerek däl. O aşgazanymda ýaran 3 santimetrlik bolup dur men zat diýip jikme jik aýtmak gerek däl. Allah Taala aýtdyň boldy bilýär aňyrsyny agyr. Allahu ekber diýdiň boldy. Allah Taala bilen ýeke tek Ýeke-täk diňe özi bilen ýanynda köňlüňi dökmek namazdyr diýipdir. Es-salatu nurul mümin. Namaz möminiň nurudyr. As-salatu kurbanut taki. Namaz muttakylarynyň, takwadarlaryň Allatagalany sylap, Allatagalany sylap, Allahyň etmedik, etme diýen zatlaryndan gaça duran adamlara muttaky diýerler. Ha? Muttakylaryň Allaha ýakynlaşjak ýeri namazdyr diýipdir. Es-salatu hidmetullahi taala fil arz. Namaz diýen Allaha hyzmat etmekdir ýerde. Ýerde Allaha hyzmat etmekligiň adyna namaz diýildi. Es-salatu mizan femen awfa istafa. Namaz bir terezidir diýdi. Terezidir. Kimde kim ony dogry tutsa maksadyna ýeter. Namaz terezidir. Terezidir. Namaz terezidir. Kimde kim dogry tutsa, hani inşallah ýene nememize barýas. O aýtjak sözümize. Es-salatu tusawwidu weçhe şeytan namaz şeytanyň ýüzüni garaltyryjy diýip diýipdir. Ana namaz mizandyr diýipdir. Namaz mizan. Terezidir, ony dogry tutsaň diýdi. Ta'dilül erkan diýen bir zat bar. Namazyň içinde ta'dilül erkan diýen bir zat bar. Namazyň wajyplarynda üç zat, üç zadyň Hudaýyň huzurynda, Hudaýyň ýanynda siňek çelle, siňegiň agramyça gadry bolmaz diýipdir. Ta'dilül erkan, rükünleri, ýagny namaz kadalaryny doly ýerine ýetirmese, namaz kadalaryny doly ýerine ýetirmese, aralarynda bir dogralyp almasa, o namazyň Hudaýyň huzurynda siňek çelle agramy ýokdur diýipdir. Ha? Ana. Ana. Namaz barada, namazyň ta'dilü erkan, namazy doly ýerine ýetirmeseň, namazy doly ýerine ýetirmeseň, ýagny näme diýdi? Indi bu zat namazy bilýän adamlar üçin. Namazy bilmeýän täze başlan adamlar namazy bilmese täze başlasa oňa geçirimli ahyr. He? Geçirimli. Mesela bir çaga, çaga saçagyň üstünden geçip gitse çaga. Indi indi ýörep öwrenen bir ýarym ýaşynda iki çaga saçagyň üstünden geçip gitse küleňkiň üstünden geçdi. Şony urup zat edip gaharyň gelip neme diýýäňmi şoň? Çaga ahyr o. Aý, aýtsaň, aý, geçme muň üstünden diýip, ha? Ha? Geçme muň üstünden, neme etme diýip. Hawa. Ýöne uly adam geçse muň üstünden, uly adam saçagyň üstünden geçip gitdi. Düşünikli ahyry. Täze başlan adamlara geçirimlidir. Ýöne 5 ýyldan, 10 ýyldan bäri namaz okup ýören adama Bäş ýyldan bäri, on ýyldan bäri namaz okup ýören adama näme? Namazyň düzgüni, namazyň rükünlerini doly ýerine ýetirmesi siňek jellem agramy ýokdur diýipdir Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Höwessiz zikir etse, uklap zikir etse, ikinjisi hormatsyz salawat aýtsa. Salawat aýtjak bakyr, ýöne ýanbaş daşabat aýtsa salawat, ha? Geýimsiz aýtsa salawat, ýatyr. Ýatanda Tursun aýkada ýatyr, salawat aýdyp, ha? Hawa. Hormatsyz, hormatsyz salawatyny aýtsa, hormatsyz salawatyny aýtsa, siňek siňekçeli gadyry ýok diýipdir. Namaz. Kyýam. Kyýam öz ejizlikini boýnuna almak, ýagny ejizligini suratda görkezmek. Ejiz, ejiz ýagdaýda öz ejizlikini görkezip durmak kyýam diýilýär. Öz ejizlikini görkezse. Ejizlikini görkezmek üçin, hä? Bir adamdan gep eşidip duran adam nädýär? Bir gep eşidip dur da. Gep eşidip dur. Ejiz adam başlygyň huzurynda dur, başlygyň ýanynda dur, başlygyň kabinetinde dur, ýere seredip. Onuň durşy nähili bolýar? Iki elini jübüne so sokup durýarmy nädýär? Başlykdan gep eşidip duran adam. Hä? Başlygyň hormatyny ýerine goýsa, nädýär? Ellerini gowuşdyryp, ellerini birikdirip, ýere seredip, elini aşakrak tutup, hä? Göwkünden pesrakda tutup, özüni ejizligini bildirip. Hä? Ine, käbir. Daşary ýurtdan namaz okamany öwrenip gelenleriň käbirleri nädýär? Hawa, aýaklaryny açyp, iki aýagynam uzyn etip açyp, ellerini hem ýokarrakda tutup, näme diýeli oňa? Stoýka diýemi? Hä? Uruşjak adam ýaly bolup dursa, ejizligi bilinýärmi näme? Ejizligi bilinmez ahyry, ha? Hop. Ana indi nesip etse güýjümiz ýetdikinden her sapar wagtymyz hem galmady. Birinjisi tekbiri tahrime. Birinji farzy. Başynda farzlaryny okarys, soň wajyp, soň sünnetlerini okarys nesip etse. Niýet edeninden soň, niýet edeninden soň kyýamdaka Allahu ekber diýip tekbir getirip namaza başlamana tekbir tehrime diýilýär. Imama uýmak üçin tahrime tekbirini kyýamdakaň doly getirmek şertdir. Kyýamdaka. Şonuň üçin imama rükugdaka uýan kişi, rükugdaka uýan kişi şuň ýaly sorag bolýar. Namaza giriş badyna iki merte tekbiri kim aýdýar diýip sorag bolýar. Namaza giriş badyna kim haýsy bir adam iki gezek tekbir aýdýar diýse, ha hemen bir aýdýar, nätdiň muny diýse, ha? Ana gelip çykdy. Kimde kim Imam rükudaka gelip uýdy, imam rükudaka gelip uýdy, iki gezek tekbir aýdy. Birinji Allahu ekber, soň Allahu ekber. Birinji Allahu ekber, tekbir tahrime, ikinji Allahu ekber rükun ana iki tekbir boldy da. Hop, şonuň üçin imama rükudaka uýan kişi ekber sözüni rükuda aýtsa, Ekber sözüni rükuda aýtsa, imama uýan hasaplanmaz. Ol täzeden dikelip, tekbir getirmelidir. We aralykda ruku geçirilse, şol rekat geçirilen hasaplanar we kaza ediler. Rukudan giç galyp gitse, ikinji rekatda hasaplanylýar indi bu. Birinji rekatyny özi okamaly. Ahyr dawahum elhamdülillahi rabbil alamin. Geçme galdyk. Indiki sapar yzyny aýdarys, Huda buýursa. Bu ýerde okan Kuranymyzdan, aýdan wagyzymyzdan dörän sogaplary öňinçe Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem erwaýyna bagş etdik. Ondan on galyberse dünýäden öten geçenlerimizi, ata-babalarymyzy kime Kuran okumakka borçly bolýan bolsak, barçasyny erwaýyna bagş etdik. Ýatan ýerleri ýagty, imanlary hemra bolsun. Biziň yzymyzdan hem şuň ýaly dileg edýänler tapylgaý. O çagalarymyz hem bagtly, saadatly we dinli, diýanatly bolgaý, dep, dep desturly bolgaý ilaýym. Yzymyzdan hem baryp durgaý bir zatlar. Muň ýaly eşretli, bagtyýar durmuşda ýaşap durmaklygymyzy sebepçi bolup duran Hawa, muň ýaly wagyz aýtdyryp duran, mümkinçilik berip duran prezidentimizem jany sag, başy dik bolsun. Il-ýurt bähbitli eden işleri rowaç bolsun. Allatagalaň özi kesellere şypa, dertlilere dawany Allaň özi ata etsin. Öýlenip bilmän ýörenler bar eken, şolaram bir ýoluny açyp bersin Allatagala. Hawa, her kim, ha erkek bolsun, ha aýal bolsun bir bagtyny özi tapgaý. Düşünjelileri düşünjeli bolgaý. O gaýynda gaýynatalaram bir-birine mylakatly bolgaý ylaýym. Kimiň müşgili bolsa, gepiň gysgasy, kimiň näme müşgili bolsa, müşgilimizi Allaň özi bersin. Iýýäke na'budu we iýýäke nestaýin diýip, diňe özünden soramak hemmemize nesip etgeý. Birine mätäç etmesin, eý Huda pake perwerdigär. Bagyşlasyn biziň günalarymyzy we bize eýerip ýörenleriň hem günalaryny bagyşlasyn, ymmaty Muhammediň hemmesiniň günasyny Allaň özi bagyşlasyn. Eý Huda Beýik Perwerdigary Alem bu dünýadan iman bilen gitmekligi bize nesip eýle. Aňryk barandan soň namaýa amalymyzy sagymyzdan bergeýsiň, çepimizden bere görme, Syrat köpründen ýyldyrym ýaly bolup geçenlerden eýle bizi eý Huda Beýik Perwerdigary Alem. Musa aleýhissalam diýe, Musa aleýhissalam. Musa aleýhissalam özüni ymmatyny derýany derýadan geçdi-de etekini öl etmäni geçdi diýe. Derýa barmy şuň ýaly? Musa öz ümmatyny derýadan geçende etekini, köýnekini, etekini öl etmän geçdi diýe. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem özüni ummatyny dozakdan geçen wagtynda öl köýnekini guralaman geçýän eken. Guraman, guramanka derrew Syrat köpründen geçse derrew geçýär dagy. Bu derilen wagtynda köýnekinde bir öllük peýda bolsa, şu öllek gurap ýetişmän dozakdan geç gidýär diýýär. Ylaýym pygamberimize has ummat bolmak nesip etgeý. Pygamberimiz baýdakyň teýinde durup, Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme has ummat bolup, gämisine münmek bize hem nesip etsin. Arşynyň saýasyndan bize hem kölegelendirsin. Didaryny bize hem görkezsin. Ahyr dawahum enelhamdülillahi rabbil alemin. Kan ýaşulular halkymyza, prezidentimize bir dilek bolsun. Allahumma Rabbina atina fid dunya haseneten we ahireti haseneten we qina azaban Rabbina gafir li we muminin ve muminine birahmetik ya Amin. Ya Rabbel alemin. Kabul bolsun.